Bismillahirrahmanirrahim. 29-njy jelese Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň surasyndaky şindäki gürrüňler. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين Adam şol käwagtda Mekgäň aksine gözüň düşende Birlese ýadyňa düşýär şo tada bir wagt nagadar kynçylyklar çekilipdir. Bu gün daşyndan gözde nagadar abady. Görýäňmi ýatan ho çökekdedir ha etekde ekin gözde. Etekde çökekdedir hemmesinden etekdedir. Şo tada nagadar kynlyk çekilipdir. Peygamber aleyhisselam tene-tenha öz şo tada dawat ilallany başlap Nagadar muşkilatlary berdaş edip, üç ýyllap Hafada, o üç ýylda Jezire-i Şab Ebi Talypda, bu dillaň zatda, dillaň zat, üç ýylda. Eger bir gün bize Sobhana ýetmese, bir hepdeläp biz Sobhana iman gezmeli bolsak, nagadar bize gyn geçýär. Eger üç wagtdan, dört wagtdan biz iýip otyp, içip otyp öýümizde, şoň eger bir wagty jaýynda ýetmese öýde gyýyk-çyýyk. Emma olar nagadar gyýlyk çekipdir. Nagadar narahatçylar, nagadar perişanlar şolar berdaş edipdirler. O musulman doganym şu günde şeýle. Şu günde eger insan musulman imanyna görä ýaşajak bolsa, öz kitabyna görä ýaşajak bolsa, pygamberiň şerigatyna görä ýaşajak bolsa, her kim öz imanynyň gadaryna imtihan bolýar. Raýwente kalkyp jemaat tebligiň ulakalarynyň agzyndan eşitdim, men derew ýazdym, heý, şu aýda çenli üstünden baran hadysynda. Şu aýda çenli üstünden barmyş hadysyň. Ýöne şu taýda Mufti Jemil gürrüň berip oty, şonda birden ne diýdi? Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr diýe, her kim imtihan bolmasa, men şoň imanyna şekim bar diýipdir. Her bir imanly adam imtihan bolmasa, imtihan näme bilen bolýar? Kep bilen bolýar, gürrüň bilen bolýar, tehdit bilen bolýar. Rabbim Allah näme näme bilen imtihan etjekligini aýdypdyr. Wa la nabluwannakum hatmin hatmin bizi synajak diýär Allah. Indi sen ýani kat'an bir adam iki iddiaýy iman etýär, şoň öňünde imtihan bar ýa. Ýani beduni imtihan boljak däl, eger biz Allah'ın ýanynda dogry imanly adam bolsak. Welenebluwennekum hetmin hetmin bizi Allah sizi synajak näme bilen? Bi şeý'in minel howf. Entejik gorky bilen. Gorky köpelse biziň ýüregimiz ýaly bi şeý'in min. Entejik gorky bilen. Ke nämäň gorkusy? Kep urýarlar. Dostuň jeminden sen bana ýüz bermeýärler. Ýüzüni turşutýarlar. Işinden çykarjak diýerler. Zeň urýarlar. Tehdit etýärler. Bi şeý'in minel howf. Ondan sonra vel ju' açlyk. Ha? Açlyk. Nämäň açlygy? Ehtimal bar sen ýan kaçma işinden çykarylsyn adam. Şu alyp barýan ýolundan çy. Ve naqsi minel amwal vel anfus ve samarat. Malyňa, janyňa, ogluňa şoňa da kemçilik getirsene, getir amaly. Ýani Allah näme diýýär? Ve beşşiris sabirin. Buşluk bilen sabr etýärler. Çün sabr der din, çün ser der beden. Ynsanyň eger eli bolmasa gezip bilýär, aýagy bolmasa gezip bilýär, gulagy bolmasa gezip bilýär, iki gözi bolmasa gezip bilýär, hi? Burny şuna çapylsyn gezip bilýär. Dişleri bolmasa gezip bilýär, emma ynsanyň kellesi bolmasa ynsan gezip bilmeýär. Sabr der din, çün ser der beden. Eger dinde sabr bolmasa musulman dogan, şol hiç zatda din saklap bolmaýar. Rabbim Allah hetmin bizi seni imtihan etjek. Oma wala Allahdan näme dilemeli? Rabbim Allahdan afiýet dilemeli. Allahumma inna nes'elukel afwa wal afiýe wal muafat. Bir gün Peygamber Aleyhisselam bir däne sahabany gördi. Ya Allah maňa sabr ber. Ya Allah maňa sabr ber diýip doga edip durdy. On Peygamber Aleyhisselam kölen çehresi öwedi boldy diýdi. Bu form doga etme diýdi. Şon sabr kynçylygyň öňünde. Sabyr diläp durň ýa sen ýallama kynçylyk başyma getir. Men kynçylyga teýýar diýip aýtdyň. Näme doga diýin? Rabbena atina fid dunýa hasana. Ýa Rabbi ýa şu dünýede gowluk we fil ahiret hasana. O dünýede gowluk. Sen şu dogany et diýdi. O zaman awwala musulman dogan mana afiýet dilemeli Allahdan. Ki wagan muşkilaty kim berdaş edip biljek? Narahatylary kim berdaş edip biljek? Özüň berdaş etseň-de görseň öýündäki egri süňkden bulan berdaş etmesi kyn. He? Hulasa, şu awwal ahyr Allahdan afiýet dilemeli, ýöne imtihandan çäre ýok. Şu imtihanlar bilen meni sen Allah'ın ýanyna saýlanmaly. Bize öz musulmançylygymyzda näme? Bäş wagt namaz bilen töke dajak bolýar. Ýene-de bir arada bilen gürrüň töke dajak jennete girajak bol. He? Ümma Allah Rabbim Allah näme? Bizre bolmaýar diýdi. Afa hasibtum an tadkhulul janna aýaty güman etýärsiňiz ki jennete girersiňiz diýip. Ve lemma ya'tikum meselul lezine halaw min qablikum Halyňky siziň başyňyza gelen ak ötelleň geçelleň başyna gelen zatlar näme geleliň başlaryna? Messetumul ba'sa'u ve'd-darra Saktihaý bedeni, muşkilaty mali, muşkilaty jany narahatylar gelipdir musulmanlar. Afa hasibtum en tedhulul jenne? Men töli cennete girer, bäş wagt namaz bilen bolarmy ha diýýäňmi diýýär. Rabbim Allah bolmaýar. Muşkilatlar bar musulmanda. O zaman şu muşkilatlar bilen biz saýlanmaly. Biz Allah Taala biz saýlajak musulmanda. Ma kana Allahu liyezrel mu'minina ala ma antum aleyh. Bu form däl Allah ta imanly adamlar şu siziň öldüren ýagdaýyňyzda goýsun. Rahatça gelip bersin namaz, bäş wagt namaz hemme jaýyn. Bizde bolmaýar Allah Taala. Näme etjek onda? Hatta yemizel habise minet tayyib. Bilal nisbet Allah Rabbim näme diýem? Tadamany ki munafyk bilen muhlisy men saýlamasam, meni Allah etjek çeker diýip sizden. Ondan musulman dogan çir çytyr Bärki ybadatlarymyzda gaýym bolşumyz ýaly şu Allahdan, Rabbymdan kän dilemeli, la tuzigh kulubana. Ýaly bizi ýüreklerimizi gyşartma. Ýaly biz sabyt gadym aýlandyra wer. Awal afiýet, eger muşkilatda gelse näme, sabr istigamat bar ahim, şuňa hakynda Allah Taaladan dilemeli. Ve la nebluwennekum hatmin, hatmin biz Allah sizi synajak. Näme üçin? Hatta na'lemel mujahidin minkum. Siziň siziň haýsy birine zähmet çeksin. Kim mujahid, kim zähmet çekýär? We sabirine belliňiz etjek, kim sabr etýär diýip. We nebluwe ahbarakum. Siziň habarlaryňyzy zatlaryňyzy biz imtihan etjek. Indi şu okan aýatym bar. Şu sureýi Ankabutda su aýy Başynda-da şu gürrüň gelipdir. We yzyndan da pitadan şu sure gelipdir. Şu aýy gelipdir. Ve minen nasi men yekulu amanna billah. Gürrüň şoň üstüne. Iddia etýän adamlar bar diýip, biziň imanymyz bar diýip. Kuranyň baş şagadynda şu Kuran açýan ýa, näme eken? Elif lam mim geldimi? Hawa, näçenji aýat? 9-njy aýat, 8-nji aýat hawa. 8-nji aýat awalky 5 aýda muhlisliň hakynda. Yzyndaky iki aýat kafirleň hakynda. Gaty kafir ýagny Allah tarapdan geçipdir bular iman getirjek ýa. Yzyndaky 13 aýat kimiň hakynda? Iddiaý iman etýän adamlaryň hakynda. Iddiaý iman etýän zenanyň hakynda. Allah Taala näme diýýär? Şonuň imany ýok bilen. Wa minan nasi men yaqulu amanna billah adamlardan bazylar bar, erkeklerden, zenanlardan näme diýýärler? Men yaqulu amanna billah aýtýarlar biz Allaha iman getirdik. We bil ýewmil ahyr kyýamata-da jennete jähenneme hemmede bir imanymyz bar. Rabbim Allah näme diýýär? We ma hum bi mu'minin. Şularyň imany ýok. Etekden iddia, depeden inkar bar. Indi şol imanly imanly dälik birki Allahyň ýanynda bir belli gürrüň. Bärde-de musulman dogan ýüze çykarjak şuny. Bärde-de ýüze çykarjak. Şu adamlaryň arasynda-da ýüze çykarjak. Bir wagt Allah Taala öz ylmynda bilip dur kimiň imanlygyny, kimiň imansyzlygyny. O jüdägäne gürrüň. Emma şu bärde muşkilatlar bilen Allah Taala musulmandygyny biz ýüze çykarjak. Kim muhlis, kim sabyr. Indi şada aýy Dehi sureyi Ankabutda. Özüň bardaşyň Kur'an terjimesini gözläň. Ve minen nasi men yekulu amanna billah. Adamlardan bazi bar, erkeklerden, helilerden iddialar bar, aýtýarlar amanna billah. Biz Allaha iman getirdik. Emma muşkilat öde dörýär. Fe iza uziya fillah. Ol wagty ki Allahyň ýolunda kynçylyk ýetişdirilýär. Dünýäň ýolunda kynçylyk ýetişdirilýär. Dünýäň ýolunda näme zähmet çekýär? Eli ganýar, hyýalyna dähi. Aýagyna kerpiç gaçýar, hyýalyna dä. Dyzy agyrýar, hyýalyna dä. Rahatjak. Onda-da şol dünýäň işinden galmaly däden. Fe iza uziýe fillah. Men näme etýär diýip, wagty ki Allahyň ýolunda maňa kynçylyk ýetişdirilýär. Narahaty ýetişdirilýär, kep urulýar, tehdit edilýär. He? Muhtelif suratynda Fe iza uziýe fillah ol wagty ki Allahyň ýolunda oňa ezýet ýetişdirilýär. Ja'ale fitneten nasi ka'azabillah. Adamlaryň berýän ezýetlerini eýni Allanyň azaby başyna gelen ýaly. Kynçylyk düşende başyna azap gelen ýaly. Ve le in jaa nasrun min rabbik eger Resul Huda eger seniň Rabbiň tarapyndan bir piruzi nusret gelasa. O bir giňişlik daryny görseň, o hemme zat abadançylyk. Näme diýerler? La yaqulunna inna kunna ma'akum. Biz gaçan ýa Resulullah sen bilen. Biz seň muhyrawyň. Kynçylyk düşende yzyna gaýtýar, hoşluk gelende öwe gaýtýarlar diýýär. Awaleysallahu bi'alama bima fi suduril alamin. Aýa Allah Taala älem jahanyň ýüreklerindäkiden näme bar, näme ýoklugyny bilmänmi? Bişek Allah bilýär. Emma şu imtihanlar nämeden çürim? Ve la ya'lemennallahu allazina amanu çatsyndan erkek zenana muhlyslary men ýüze çykarjak diýip. Temiz etjek, belligini etjek diýip. Ve la ya'lemennallahu allazina amanu ta Allah ýüze çykarsyn çyndan iman getiren adamlary. Ve la ya'lemennal munafiqin. Munafyklar da Rabbim Allah men ýüze çykarjak diýdi musulmanlar. Ýüze çykarjak ha. O zaman şu taýdan bar, şun çyndan Rabbim Allahdan bar, şun biz awal ahyra afiýet diläp gelmeli. Afiýetden sonra da muşkilatsyz bolmaýar musulman dogan, narahatlylar bolýar, kynçylyklar bolýar. Men şu bir zat aýdyp durun, bir zatlar bar, daş töwerekde habar gelýär. Bir narahatlylar bolýar. Bir atly zat, tebigy zat musulman dogan. Bir o ýan bir ýan kepişmek, bir zat etmek, böyle bir atly zat. Bu zatlardan eger insan yza çekiljek bolsa, näme bolýar bilýäňmi? Dogrusu Allah Taala nauzbillah munafyk diýip dursa. Pes muşkilatlar derekli behiç ondan imandan el çekmeliler. Islamdan el çekmeliler, hakdan el çekmeliler. Öte ha, özüň odaklamaly diýen gürrüň ýok. Özüň derde bela oklamaly diýen gürrüň de ýok. Hatda imkan muhtelif tedabirler etmeli ki fitneden gaçmaly, muşkilatlardan gaçmaly. Emma muşkilsiz boljak ýa musulman dogan. Ol öňki jelesäň gürrüňini alyp gideli öwe. Ol bir Allah sygynmaklygyň üstüne gürrüň boldy. Ondan soňra da ölüp giden adamlaryň bizden habary ýok, ondan gürrüň boldy. Öten agşamda wesiläň üstüne gürrüň boldy ki, näme nämäni wesile edip bolýar. Oşa tada bir tewessulyň biri näme? Imana tewessul boldy. Oşa tada hadisde de şu hakynda gelipdir, bir adamy Pygamber aleyhisselam gördi diýýär ki, şu pyrym doga edipdi, Allahumma inni es'eluke ya Rabbi ýa men senden diýýär. Bi enni eşhedü enneke entallahul ahadus samadul lezi lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Ýa Allah men senden dileýän, eşhedü men saňa şaýatçylyk berýän, enneke entallah sen Allah sen diýip, öz imanyny öwürip Allahdan diläpdir. Pygamber aleyhisselam wagty ki şoň şu borum doga etýänini gördi diýe, gasam içip aýtdy diýe, Wellezî nefsî biýedihi, gasam bolsun ol zaty ki meniň janym şoň elinde, Lekad se'alallaha bi ismihil a'zam, bişek şu Allahdan diledi ol ismi Ademi bilen, ellezî izâ du'iye bihi ejabe. Ol bir ismi Ademi ki her wagt ki şony Allahny şol ady tutup çagyrylsa, Allah şoň dogasyny şoň aýdan kabul ediljek, we izâ su'ile bihi a'ta. Her wagt ki şo bilen dilense Allah Taala şoňa berjek diýen. Pes imanyň wesile edip, Allahdan dilemek, Ýa Rabbi, men saňa imanym bar. Ýa Allah, sen meniň Halykym, men, meniň Malykym, meniň Razykym, min külli zindigim, Ýa Allah, seň eliňde. Ýa Allah, men saňa imanym bar, men falan hajatym bitir, Ýa Rabbi, Allah diýip, näsin bolýar? Allahdan dilemeli. Iňki gowsy näme şu Pygamber sallallahu hadyslarynda zatlarynda şu gelen häkile bar. Şular ara salmaly. Ýöne adaby dua näme? Adaby dua Hazreti Omar ibn Hattab radıyallahu anh inne da'a mawqufun beýne semai wal ard. Inne dua, adam iki doga etýär, mawkufun beýne semai wal, bir adam oturyp doga etýär. Şu asman bilen ýeriň arasynda muallak gögüňe çykmaýar diýipdir. Näme etmeli gögüňe çykjak bolsa, la yes'adu minhu şey'un hatta tusalli ala nebiyik. Ta madam ki pygamberiňe salawaty bermeseň, sen dogaň asmana çykmaýar. Pes adaby dua şi, öňçäk Allany öwmeli, ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim, ýa Şekur, başardyňa görä. Ondan soňra Allahumma salli ala habibik we rasulik Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber ne yapalım salawaty berseň iberýärdiň. Şeriata mutabyk. Ondan soňra duaňy aýtýardyň. Ondan ahyrda näme etýärdiň? Peygamber sallallahu ýene salawaty berýärdiň. Faruk Azam radıyallahu anh makuldy. Hada ýaňky Seyyid Tirmizide babu ma jaa fi fadli salati ala nabi sallallahu aleyhi ve sellem gelipdir ki inne dua mawqufun beýne semai wal asman ýeriň arasynda mawquf Hiç bir doga göňe çykmaýar, ta zaman eke salawat ibermese. Pes öwünçä näme etme şoňa? Dogaň arasynda, öwünde adynda bagyşla, şoňa näme etme? Salawat ibermeli Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem. Onam ämaly wesile etme bolanda, Pygamber aleyhisselam bize behterin ulgu, behterin ulgu. Laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasana. Şuny mana terjime farsi edip bolmaýar. Şu lefzi laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasana terjime farsi edip bolmaýar. Lam täkit, set derset diýdigi. Kat hemişe gidiligi. Kana. Fi ýene jar mejrur ýazypdyr. Üsüsine, üsüsine şu Resulullah size olgu diýär. Allah'yn razy etjek bolsaňyz, dine görä ýaşajak bolsaňyz, Resulullah size olgu diýär. Pygamber aleyhissalam her wagty ki iza hazabahu amrun haýsy bir kynçylyk gelende Allahym namaz okum, namazymy töwekkel. Ýa sen namaz şol mu tesewwürimiz bolmaly. Sen şu Allahu ekber diýip durduňmy, eýni rahmat ýagyp dur diýip. Allahyň rahmaty ýagyp dur, ýagyp dur, ýagyp dur. Namaz okyp pygamberimiz bar Allahdan doga eder. Pygamberimiz de behterin olgu. Haýsy bir muşkul düşse, dükdere gitmeli diýen gürrüň ýok. Dostuňa ýaryňa da aýtmaly diýen gürrüň ýok muşkulatlary. He? Dünýä alem esbab. Ýöne öňünçäk näme? Rabbul esbaba çatmaly özüňi. Ýa Allah maňa asan et. Ozam Allah tewekkül ugramaly. Hemme ýürekler Allahyň elinde. Hemme pikirler Allahyň elinde, hemme esbaplar Allahyň elinde. Allah berse guluna näme diýýär? Getirip goýar ýoluna diýýär. Allah bermese guluna hiç alyp bolmaz puluny diýýär. Eger Allah jurlandan soňra bar, sen şuny güman etmeýän ýerden, ýani Allah Taalanyň wädesi bar. Ve men yettakillah her kim takwa ihtiýar etse, günäden gewresini çekse, yec'al lehu mahraja Allah şoňa bir ýol açjak. Ve yerzuqhu min haythu la yahtesib güman etmeýän ýerine ýetirjek diýipdir. Ýene sen wagty tagwa ygtyýar edip günäleri terk etýärdiň. Bir zat başda-da entejik gymyldasaň, harama gaşyk, harama meňzeş bolup duran zady goşulsaň, işiň dogrulasa dogrulanamaly. Emma tagwa ygtyýar edip göwräňi çekseň, osam nireden dogrulan bolar indi? Mundan-a bolmady. Muna şekil diýip, şepel diýip gaçdyň. Oturyp müň däne güman etsek, şundan dogrulasa dogrulanmy, şundan hiç haýsyndan bolmaýar. Nireden bolýar? Ve yerzuku min haythu la yahtesib. Güman etmeýän ýeriňden Allah Taala näme etjek musulman dogan? Işimiz dogrulajak. Onuň şu taýdan pygamberimize olgu sahabalarda düş bolmuşdy. Ibn Abbas radıyallahu anhu Pygamber e, Hazreti Abbas radıyallahu anhu Pygamber agasy, oň ogly bar Ibn Abbas. Oň Hazreti Ibn Abbas radıyallahu anhu habar berýär. Şeýle şeýle Kosam bar, agalarynyň biri. Aýrylypdyr. Onam ol aýrylanda düýäň üstünde mişdik, düýeden düşdi diýe, namaza durdy diýe, uzak namaz okydy diýe. Oňam oturdy, uzakda doga edipdir. Soňram aýtdy diýe, biz ol bir zady etdik ki, Allah Taala Kuranda hukm edipdir. Allah Kuranda näme hukm edipdir? Westa'inu bis-sabri was-sabr. Kynçylyk geçýärmi? Muşkilatyňyz bar, namaz bilen, sabyr bilen kömek alyň diýipdir. Yani namaz okyda Allahdan dile. Allah'ın ona sabr etde, sen sabryň özi näme etýär? Allah Taalanyň rahmet gapysyny açmaklygyna sebäp. O zaman şu taýdan ýöne bir gürrüň bar ýöne. Biziň öz aramyzda bir galat fikri şuň üstüne. Ki hetmin doga etmeli bolanda bir ahuna barmaly, tagsyra barmaly, hoja barmaly, seýde barmaly. Gaty ýalňyş gürrüň şu. Doga her kim her kim etdirip başarýar. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem bir Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhu Mekke'ye barýardy diýe. Eşrikna ya ohay fi duaik diýdi. Ey meniň doga kiçijik doganym Omar, bizde doganda şerik edeweri. Bizde de doga edeweri. Pygamber sen oda pygamberden ulakan derejeli adam ýok. Ýa pygamber sen özünden etekdäki adamlara doga etdir. Doga ediň maňa diýdi. Pes bir adama hetmin sen baryp bir ahuna, hoja doga etdirip-de oň eline bir akyljak bermeli diýen gürrüň ýok. Oňa-da doga etdirseň etdir. Doga etdirip pul bermeli diýen gürrüň-de ýok şerigatda. Belki näme? Iňki inne esra'ud duai ejabeten iňki çalasyn doga ki kabul bolmaklyga beter laýyk näme diýýär? Da'watu gaibin li gaibin. Gaýyp adamyň gaýyp adama doga etmegi. E sen şu wagt meň ýüzümden doga etseň, men-de seň ýüzüňden doga etsem. Mundan-da bir gowy suratda bar. Bir suratda bar. Mundan gowy diýip aýtmaýyn. Bir ýene bir gowy surat bar doga etmekde. Beter kabulyýete laýyk. O da näme? 3-4 bolup oturýarsyň, oglan goşajyň bilen, aýalyň bilen oturýarsyň. Bir doga etýär, ol ämin diýýär. O doga etýär, sen ämin diýýärsiň. Ýa näçe bolup ämin diýerler? Bir doga etýär. Şu-da dogaň beter kabul bolmaklygyna beter laýyk diýýär musulmanlar. Otam eger balakin biz şu zatlara raýat etsek, inşallah şunuň bereketine bara dünýä ahyret abat boljak. Ine kem ýene bir şol wesileleriň biri näme? Ýagşy oňa muňa doga etdirmek. Ine şu wagtdaky Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň e, surasynyň gürrüňi da, ştada ilk aýatlarda gelýär. Wagty ki Ýusuf aleyhisselamyň doganlary hakka Ýusufuň Ýusuflygy belli bolýar. Günäkärde ýüze çykýar, şondan dädeleriniň ýanyna baryp näme diýýärler? Kalu ýa abana Ýusup aleyhisselam doganlary aýtdy, eý biziň atamyz, istagfir lana zunubana, sen biziň günälerimizi bagyşlamakyň Allahdan diläwer. Inna kunna hatiin, bişek biz gatan günäkär, biz ýalňyşlyk eý dädejan. Kale sewfe estagfiru lekum rabbi, innehu huwel gafurur rahim. Ýakup aleyhisselam söz berýär, bolýar, men peýweste size doga ederin. Pes bir adamyň birine dogasyny sen wesile edip başarýarsyň. Sen baryp ýanyna doga etdirýärsiň tabi. Ýa-da barýarsyň näme sen doga et meň yzymdan diýip aýtýarsyň. Hem sen şu gün türkmene elbetde başyky pereginiň üstünden geligili. Teleke zatda sataşsaň, doga edewer diýdi. Käse näme diýdi? Dogada bolawer diýdi. Dogada bol diýip aýtsaň höwre kyn bir diýdi. Doga edewer diýseň, dogada bol diýse bir doga doga etken bolýar. Doga, dogada bolawer diýýär. Dogada boljak bolsaň o beter kyn adam. Doga edewer diýip. Käwagtlarda men oňa muňa salam bermegine näme diýýär? Sataşanyňa salam diýewer diýýär. O men başy iş etdirmeli men. Sataşanyňa salam diýjek bolsa. Men diýdim, baba lagal sen soraşana salam diýip aýt diýdim. Bir soraşan bolsa, bizde o falany soran bolsa salam diýip aýt diýdim. Sataşanyňa salam diýmeli näçe aýtmaly seni? Köpüşe hem bir çetine girme bolýar. Sataşan adam falany sana salam diýip. Başy iş etip bermeliler. Osa musulman doganym şupar bir şerigat bar ahim bir islam bize bir açyk açyk ýollar goýupdyr. O bir wesilede näme? Muhabbetiň wesilesi. Ya Allah men seň Resulyň gawarýan. Sen Kuranyň gawarýan, sen şerigatyň ya Allah. Men seň özüň gawarýan ya Rabbi Allah. Sen diniň gawarýan. Şu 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 muhabbetiňi Resulullah'a, şerigata, dine ara wesilet näme etýärsiň? Allahdan dileýärsiň. Allah hemmämize towfik bersin. Inşallah ertaşamky boljak ba basyp şu gürrüňde bar ki ruhuň üstüne gürrüňde ruh nirde? Şu ruhy ürkütýärler nirde şular? O şolaryň ýagdaýlary näme forum? Näme halatda bolýar? Telek adamlaryň ruhlary nirde? Gawy adamlaryň ruhlary nirde? Oň üçin inşallah Hanefi mezhebiň ulamalaryny inşallah gürrüň eder. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.